o näme üçin bu halkı şu ýagdaýa soktular. Yani diktaturany getirdiler. Soň başyna iki gezek diktator çalışdylar. Yine şu zat var arada bir açıklık getirsek halkımız için. Demek kulak bir halk bilen bir hatalamlaşaly. Kemine ruhsat bersen. Selamun aleyküm illeşler. Ve salam. Demek kemine hem için bu ýagdaýa getirdiler diýilýär. Bu tariha seyretmeli. Nämelerden başlady? Ýöne bu diktaturoluğunu olan halkın medeniyetinden däp desturlarynyň kıl käsetlerini çenli üýtkek gidipdir de. Şol wagty göze dürtülüp durulan bir tüýtlük ýagdaý halk näme diýen adaşypdyr, özüni ýitiripdir. Halkın özü däl. Bir tüýtlük şol ýalyk bir düşünüksiz aýlygans bir ýagdaý. Adamlar bilen gurlaşýan bolýan. Yani şu öňkü görüp gören adamlar ýalyk adamlar däl. Göze görtülüp dur. Yani bizim döwrümizde beýle zat ýokdy. Kemine. Büyünden ýokdy. 95-nji, 94-nji ýyl, ben 94-nji ýylyň ortalaryna çykyp gaýtdym da. 30-njy iýuny. Şo döwürlerde bular ýalyk zat ýokdy. Şu wagt maňa tarif edýärler käbir zatlary, gurrun berýärler. Gurlaşamda özüm nemelerinden, gepinden gurrundan tiýin çykarýan, netije çykarýan, olyn gaty erbet. Bir käbir zatlary ýatlasak ýa ýerine düşermiken, ýa-da düşünmämiz aňsat bor. Şol 94-nji ýylyň ortalaryna çenli döwletçilik diýilen bir zat bardy. Döwletiň hasap kitaplary bardy. Döwlet nemesinde bu Sowet Soýuzy nähilek kritikawat edilse de döwlet sistemi barda. Çalyşyp duran. Palatlarda ýa-ni 60-njy 70-nji ýyllarda dünýäň beýleki ýerlerinden ýa-ni gowy bolmasa erbetdäl ýagdaýlaram barda. Şoň üçin bu nemesi sistemli nemesi oturdulan döwletçilik nemesi işläp duranda. Şo bir gaýdýan çak döwletiň elinde. Döwletçilik nemesi barda. Kärhanalar, fabrikler, zawodlar hemmesiniň hasap kitaby bardy. Jogapkärçiligi bardy. Yani döwlet eýetçiligine de boldy, şolaň öz nemeleri ýalagyrak bir ýagdaý bardy. Onu etçeň edip örer ýalyk hiç bir olar ýalyk elpelik ýokdy. Ine biziň demämizde 2500'den owrak kärhana, men öňüme aýtdym şunu. Şu hasap kitap barda, statistikasy bar. Günne berilýän fotkosy bar, nemesi bar. Şo zatlar sagat ýalyk işleýär. O ýeke biz nemeden de şu ministerstva nemesinden ýöne bu gapdalynyň bu Goskomstatda da, Gosplanda da, min ekonomikada dublir dedik diýär-de, hasap ýalan sözläýäňde de, pripetke edeňde de bir ýerde çykýar da. Ol opurluşuk, owurluk zat düýünden ýokdy, bolmasa mümkinim däldi sebäbi bir zat owurlansa başga bir ýerde şo zat kem bolmaly. O kemem ýüze çykýar. Yani nidastaça diýip nemeler bardyr. Meşhur sözler. Yani toğurlanan bolsa bir ýerde kem çykmaly,
Ya başka da doğrulanan oldu bir yerden çıkmalı, urup çıkmalı. Ya, bir aydan çıkmasa 3 aydan çıkmalı, 3 aydan çıkmasa 5 aydan çıkmalı. Şolar ýalak bir ýanky hatap kitaplar var. Onun bir atlavraylı adamlar vardı. Cemiyette fiilenýän adamlar vardı. Hormat goýulýan adamlar vardı. Toy ýasy ýübileýi bolan o gazetlerde peçat edildiler. Ölünü nekrologlaryny peçat edildiler. Bir adama näile bolsa bir fiile hormat diýilen bir zat vardı da. Bu da adam kärçiligiň bir nişany. Ne soňky 25 ýylda men ne sinet görýänne ne döwleti, watana, halka hyzmat eden adam ýokmudy? Atlabraýly adamlar ýokmudy? Bahadır bolandyr. Şolar ana ýa ýübileýi bolandyr. Ýene bir zat bolandyr. Ya da dünýäsini ütgödendir. Şolar barada kelam agy, yani pozdravlение bolsa pozdravlение, ya nekrolog bolsa nekrolog. Bir adamyň nemesine hyzmatyna değer diýilýär. Cemiyet onu etmeli. Şonu etmeýän cemiyete hiç kim hyzmat etmede. Bu näile gadarsyzlyk bolýar beýle. Ya de şu zatlar bir önümsemeli değerlip düşünýär köp kişi bolýan bu zatlar gaty önümlidir. Yani sen belinde hünäriň nemäň var, watanyňa da hyzmat edýän. Hyzmat edeniň üçin saňa sag bolsun niýseler ya da saňa şu ýani hakyny berseler, maddi, materialny ya da ruhy neme karşılıgyny berseler, gowdämi şu? Yani dünýede hemme ýerde şey dilýär-de cemiyetde. Ýöne bir adamdan galany ýöne haýwan formulasyny ýaşaldy da. Bir adam galanym haýwan. Siz diktatör aýdýaňyz dämi? Ow. Şo demede 30 ýyllap ýaşlarym muny görüp görýär. Yani köp zat görüldü bilen geçendir. Non adamın değeri nolu. Ya nolunun aşağı demede. Öden bir geň zat taşary ýurtly bolsa ýöňünde epileýärler de. O şu hakyny bilen oklar. Hemme wagt barada diýen men. Neme hemme wagt şeyle şu ýanky bir garaşlylyga çykan gündüzden bäri bu zatlar şeyle. Näme üçin şu şeyle? Dur ben aýdyp otyrna. Neme gowgorgy diňle. Gayret etdi. Näme üçin bolany şu zatlaryň düýüni aýdyp berýän, näme üçin şeyle bolýar. Tilanşykdy hemme zat ýokurdan başlaýandyr. Yani balyk beýnetinden yani kellesinden çüýrýär-de. Bir atla misal üçin bir ilmi işgär bolsun. Ya doktor bolsun ya da sulwady işgär bolsun. Ya da görejil fenaga işgäri. Ölönne nekrolog ýatyp bolýar. Gynanç bildirip bolýar. Ha bolup hökümet bolup onu ýöne gümegiden ýala getip goýberseň bu halka kim hyzmat eder? Halka mon gadyryny bilen ok. Sen ýa suw getirenem, küýde döwenem desseň diýilýär-de. Şonu deňeşdirip goýdular da. Ödem bu hemme jeri 94-nji ýyldan soň başlady. Ondan öň bu zatly normal şekilde hemme zat gulala gulluk şekilde diýip aýdyp boljak gä bolun ýöne bu derejede aklar şo döwürlerde gözüňe öňüne de getip boljak geldi de.
Men bir yıl yarımdan soň baramda men Türkmenistan tanamadım da adamlar tanamadım. Türkmenistan şu durun yerini du bolýan. Adamlar özlerini alıp barşy ýa nemeti ýa gorkun aşagynda da. Bizim döwrümizde şu 2,5 müň kärhanan 30 adamdan ýa injener teknik işgärler 30 adamdan ipata ederler. Ortalama. Şol adamlar ýarty bolmanda ýarty diri ayakda ýetip göründir. Şaýatdyr. Biliseden ýa KGB'den şuňky ala gorkular barmy? Ýa kaptalyny işleýän adam şuurlap nem edip görün ýagdaý barmy? Sorap görün. Ýokdur. Ya da para verip işe girme diýilen zat barmy? Şol adamlardan sorap görün. Şoň kendimizin orlukda o zatlar düýbünden ýokdy. Ya oğurluk diýilen zat. Tetende Teýranda bolýandyr bolýan ýöne beýip opuruluşyp görüler ýalak nemede. Onun yerli millete neme ýok. Ynam ýok. Başkasyna ynanmady. Yani daşary ýurtly bolsa şu Türkmeniň gözüň öňünde şolar bir tüdlük degerli öz milletindäki nemede degersiz spesialist bolma tapawudy ýok da. Bu nämeden gelýändi? Ýokurdan gelýän bolmaly. Bu aşakdan. Menin bir pikrim bar, nämeden gelýän barada da. Soň aýdyp geçýän on sapara sözüňizi bitirenden soň. Aýdy ber indi sözüm bolum. Menin pikrimçe bu şu arkadan iş çevirmek, iş öwürmek ya da gizlini iş etmek baradaky mesele menin pikrimçe. Şu öz ýakynynda bolanlardan gizlenip başgasy bilen iş etmek has amatly bolýan bolmaly. Hem mümkün. Şol halky ezjek ya da şu halkyň elinden hakyny aljak bolýanlygy üçin daşary ýurtdan gelen bir neme bilen işlemek has aňsat düşýän bolmaly. Yani netije berýän bolmaly şol iş. Yani sen satıp bilmeyen olmağı mümkün. Yankı. Anamdarrak bolyan olmağı mümkün. Ona göre anamdarrak bolýar şol. O Türkmeni ananıp bilýän olmağı. Buň olmasa ertir bir yerde aýyny açar diýip gorkýan bolmagy mümkün. Olun ýöne bulan hemmesi öz milletini äskermedlige sebäp bolup bilmenok da. Sen milletin öz Türkmeniň öz ganyşyň, toýdaşyň, o ýurtdaşyň ýakynrak bolmaly. Hawa. Şu taýda vatandaşlarımızdan pikirlerini okuyup geçmekçi. Sonra yok edil. Perhat Iklimow diye men yetişip geldim diye. Hoş geldiniz. Yetişip geldiniz. Hoş bulduk. Ataş familyeli bizi sıptıran ok. Aycahan Bulut iyileşimiz yazıyor şol baatları. Öz nemesinden, gözetiminden. Gazet jurnallarda katı anık maglumatlar, anık gepleşikler berilýärdi. Televizyonda şeyle yalan zat yoktu diye. Şol vaatlardan yani şu 95 dowamında yazıpdır. 2000-nji ýyldan soň wagty ütgäp başlady diye. Diýmek 2000-nji ýyllarda eýem halkyň nemesine çelli ýeten bolmaly da. Ya ondan bürokratiýany çökertdiler, döwletiň bürokratiýasyny. Adamları yeke-yekeden çökertdiler. Hedledip çökertdiler. Şu yankı medyada şuňa ýa kömek berdi de. Şu garalanyp nemedilýän demeler bize ilkinjilerden bolun bizden soňra bir toporny ödüm köpsü tökmet. Bu yankı bu arada ýazýanam bilen ok, bilmesi mümkün näl. Ekrandan aýdýanam bilen ok, bilmesi mümkün näl. Yankı bir fakt var da. Yankı
bir dadın hadisan bolmasy oru fakt. Bunu ne kaptalına duran bir göz bilen teredip biler, beyle kaptalına duran başka göz bilen teredip biler. Biri bunu okey, doğru deyip biler, beyleki yanlış deyip biler bolun. Onu son ikisem yanlış olmağı mümkün. So näme bolon bolsa, so bolon bolmalı. Olon görüşlerine bağlı değil olmalı. Bolon da yani olon görüşü her türlü olup bilye. Objektivin olup bilye, subjektivin olup bilye. Bilkaslayın olup bilye. Kompetensiyesi yetmen netice çıkarıp bilye. Yine de şoňa meňdeş bir topordatlar ýöne fakt näme bolan bolsa şo bolmaly. Onu kim bilip bilye? Şo ýa-ni şu arada gurrun edip bilýän adamdan birin bilip bilýän okşady. Men şolun 99% bilmeýänni bilýänne. Bunu bir ne gelişikli bolsa bir misal getirip bereýin-de. O toyda biri men kakam planı deyip demedip öwniyede böyle yüzüram içendir. Olin onun bir yaşıl yanına gelip inim sessiz otur. Kakam kimde olsa çıkar diye onu da koyun okta. Onun ağır da onun şey diye ciyim diye. Sen kakam kimdiğini dine pasportun değil diye ecen bilip bilir diye o da yarına düşen orta bilip bilir diye. Ondan başka hiç kim bilip bilmez diye sen kakan kimdiğini. Yani pasportun ama görködöňde diye şol yani dokument da pasport. Şo da diye garantisi değildir. Diye ecen bilip bilir diýri oldu diye sorasaň diye yarına düşen olsa aýdar. Yani tetin çıkarman otur diye. Yine bizim hukuk onun basın medya propaganda nemesi yankı şol men kakam planı diýilen nemesinde yürüýärdi. O siýasatçylaryň dilinden çykýan zatlarym şol. O niýazyň özünden kakam kim diýip sorasyp bilýänler. Kakasy diňe ejeti bilip bilýändir, ýadyna düşýän bolsa bilip bilýändir. Ne ýagdaý şeýledir. Ne şu zatlar bilen ne Türk men ýöne bunu ýa Türkmeniň durmuşyna baglap aýdýanlar. Yani ağdına gelen bunu tökmettiğinem yani bir şahsiyetin ömrünü karartacağına da o da münglerçe adama görüllü, elbet görüllü bolcağına da o da atları hiç kim nemeden yok da. Hatalarla yok. Yani bizim cemiyetimizi şeydip çüyrep başlattı. Sapara neme de öten yurtlarda näde edýärler bunu? Ilymyň disiplinasy ýa-da ilym bir disiplinadyr aslında, değil mi? O zadan bilinjek zadan bir ilym ýa. Ilym sözem aslında Arapçadan bilmek manysy berýändir. Azrak näme bar, Arapça men bar bu arada. Nemesinden aýdyp geçeýin. Yani ilymyň bir disiplinasy bar. Şu öňe çıkan ýa-da ýüze çıkan ýagdaýam ilym bilen bilip bolýar. Oňam şol disiplinany yerleşdiren ýagdaýynda bilip bolýan bolmaly. O aýdyşyňyz ýaly jurnalist ýa-da siýasatçylaryň bilip biljek işi däl. Hakyky ilymyň disiplinasyna göre bir subutnamasyň çykarylmagy gerek o taýda. Neme filosoflarda bir başka neme var da kemine. Neme diýerler. Bilme var. Ya tutyan da öwrenýän, ya tutyan bilýän. Ýöne düşünen ok. Bileni bilmek, bileni anlamak diýil ýa-da. Sen zubri edýäňde ya tutyan, ýöne düşünen ok. Sen okudysan okap berýäň-de statýaň nomuryny, nämesini gawat gelýän ok. Ýöne şok manysyna düşünen ok. Bilýän dänin ýöne bileni bilen ok. Ýatdan bilýän sen. Ne şol ýatdan bilmeklik iki tarapym ne bir fakty seredip iki tanak meneni bolup bilýär-de. Biri parazit tilini beýlek atrisat tilini ýöne ikisini kim ýalňyş bolup bilýär, fakt başga zat bolup bilýär.
Doğru. Onun köplük şonu diydi. Deyip onun Türkmen'de yine burada atmadır. O halkın ağzı nämen dilli yalak näme dip neme diýerler de köpçülük diýen oldu diýmek bir zat ba diýil ýa-da. Büyüğünden başkaça olup bilýär. Yok. Men özüm 30 dil tökmet götürüp gezip gören adam da men özüm bilen soň gatar arkaýynda. Özüm gowtan ýanna. O näme diýen bilýän. Sebäbi bir zady subut etmek üçin yani prokurorun kâri bilen, ýa-da kâri bilen yani iqtisadiýatçyň ýa boltyň kâri deň däldir. Boltyň bilmeli zadyny beýleki garanti neme dip bilmez. Jogapkärçilik nemeli onu neme ketip bilmez. Yani karar ketip bilmez. Şeýle diýip kesitli. O bizim Türkmençilüğümüzde, devlet nemämizde, onun halk yani medeniyetimizde şolary konkretik nemeleri yok, şolary düşünce de yok da. Şoň üçin ne gıýbat köp zady tökmet bilen gıýbat garşy gidýär. Alıp barýa başyna. O adamlar bu arada baha verilenlerde. O adamın tanımalı sen fiziski wagtda da nemede prostranstwada da yani bir yeri ketişen yerin yok da. Yine meni bir jurnalistin Türkmenistan'da tanıması düýünden mümkünlerle. Sebäbi men hiç yerde çatışan yerim yok. Men eden işim olur barlap bilen o. Barlanan bolsalar ýalňyş barlap bilýärler. Onun için bir adam marada nähile yani netije çıkarıp ben onu karakteristik verip bilýän. Ya kotronu verip bilen o vakit. Doğru. Onun go adam ya yerved adam, arasa adam ya hapa adam deyip çıkarýarlar. Sapara ildeşlerimizin pikirlerini okuyup bereyim yine. Cristiano Ronaldo diyen ildeşimiz. Hakiki öz däldir da. Kimden korksalar şonu sylaýarlar. Özünden ejizin ýanynda şiir bolýarlar diýipdir. O da bir nadanlygyň bir formasy. Ferhat Iklimow atdaşymız. Bizim şu ýagdaýa gelmemizin sebäbi Türkmen halkynyň gatarkaýyn ýaşaýa diýär şo manyda ýazan bolmaly da. Şonuň üçin şeýle ýagdaýa geldik diýär. Gatarkaýyn ýagdaýda ýaşaýa. Ýa-da ýaşajak bolýar onuň nemesi bilen. Düzeltip bereýin. Belki dogry düzeltdim, ýalňyş düzeltdimmi? Onu bilmedim. Şonuň ýaly diýipdir. Inde Zahir Hüseyin diýen bir ildeşimiz. Kemine sapara halkymız öňkü ýagdaýa nähil gelipler diýär. Yani öňkü galan ýerimizde nähil dowam edip bileriz belki. Şonuň ýaly yani telefonlaň zavaskoy ayar dip nemesi var da. Yani Davut'ta nähile nastroyka eden olsa şoňa dönýäňdi. Şonda bir topor viruslar, zatlar arasalar gidýär. Yani şonalak biz yani fabrikan nemesine ayarına barmalım kaniyatsa. Onu yankılık kâset olur adamın beyninde nemedik gidiyor ömrü boyunca da üskümeyen nemeleri oluyor ya da hilleri. Biz onu nemedik bilmeriz. bir ağaç doğrulanmaz diyen yani. O yönü täze nesili yetiştirip täze nesile de yetiştirilerine de şu köyünü nesilin şoňa kän bir deleli yetmez ýalak şekilde dizayn etmeliler. Bizim bilim sistemimizin, cemiyetimizin kuruluşunu köyünü bagaj şol täze neme nesile delelini bolluğu çağa yetirip biler ýalak. Onu düýünden yetirmez diýip neme bolmaz. Bolun ýöne şoňa ady yetirir ýalak etmek üçin ilki bilek çok kemçiligimizi düşünmämiz gerek. Şonu adam düşünen soň düzedip bilmese de şu kemçiliğin badyny bilýän adamlar bolýar da. Yani
narkotik çekenler, narkotik ulanmalarını bilýärler, däni ýöne ýa näme zawisim bolan soň goýup bilen okda. Ýöne düşünýär. Ýöne çağalarynyň etmelärlerini näme diýär. Şolar ýalak düşünmämiz gerek de. Jemgyýetiň özü şu bolup geçen zatlaryň nämetine betbagçylygyň ödönüne düşünmesi gerek de. Hem bejetini düşündürüp bilmez, ýöne belli bir gatlagy düşünlenýär de indiki nesile beleli etmedi. Yani sapara düşünmek diýende, yani Oraz Murat Berdimuratov diýen ildeşimiz halkymyzy gaty düşünjesiz, halkyň düşünjesini nädip östürmeli agalar diýip sorapdyr. Bilim hemme zadyň düýbi bilimdir. Bilim ýene de bilim. Bilim Yani şu neme var, geçenlerde Aydınam Gatıkan aytdy bunu. Bizim nesilimiz, yani yaşlarımız aslında kellesi gatı güýçli sapara. Ben ehin var, o potansiyali o potansiyal güýçli. Bäre gelýärler, 1-nji ýyl gynanýarlar okullarda. Ýa men özümden başymdan geçdi. Aydınam Edilçonyň ýaly gürrüňler berdi maňa. Daşda öwreninden, görenlerden, bilenlerden. 1-nji ýyl gynanýarlar. Ýöne ondan soň geçip gidýärler, ýani ýylyň soňuna dogry. Beýlek bäriniň yerli okuwçylaryna. Ýöne seretseňiz aslında hiç ýyl fundament ýok. Yani hiç ýyl diýmän, ýazmagyny, okamagyny bilýärler. Ýöne 1-nji ýyllarynda okan zatyna düşünmägiň bilen oklar şonu. Köpüsi. Ýöne şo ýagdaýdan beýlek okuwçylar geçer ýaly ýagdaýa gelip bilýär-de, iň gysga bir zamanda. Deme kemin Molumunu bahalıp geçmek bir sen bilimli bolmaň alamaty däl. Yani diplom almaňam sen ilmli bilimli adam bolmaň alamaty däl. Diplom hiç tapdyr. Kağıtdyr. Yani men ýene de şu näme gelýänne. Ýa tutma var. Onuň bilenine düşünme var da. Ya tutanın ulen ya tut beşler balık bolýar. Temany dolu ya tutarsyň, pulmöt ýalagyň baýdarsyň. Ol bir wagt geler, nämeder ýatdan çykyp gidýär. Ya da ulanyp bilen ok, näme bilen ok. Şu öwrenýän zadyňa düşünmek. Şu mektepleň, gowy mektep diýilen, ýa-ni Finland, Italianlaryň, onun Singapur'un nemelerine näme üçin üns berýär? Çağany ýaşlykdan, çağalykdan ya çağa pikir etmäli uğru diýerler. Ol ýa beýlekler ýa tutma däl, pikir etmäli uğru diýerler. Onun özü pikir edip öwrenýän zady oň üýtgeşik bolýandyr. Dörejçiligim hemme adam şu taýdan gelýändir. Şu İtalyanlaryň nemesine mental nemelerini aslında teoretik görün. Funwat ne köp nemede dizayn nemesinde İtalyanlar dünyada bir nomurlar. Yani yengdir. Yani şu kağıtlarda da şu renk nemeler hem de şu İtalyan nemeleri de beýlek ýerlerde adam var, okuwum var, okuýarlar, neme diýerler, molýany şolar edýär de. Funwat nemesinde. Bu nemesi nämeden, şu oku nemesi ne Şwedler şonu öwrendiler de. Şu İtalyanlaryň şkoluny çağa gaty rahatdyr diýär neme. Şolar ýalyk sistemi bar. Sapara şu Florence İtalya'da bolmaly däl mi, ýalňyş bilmem? O bilime iň birinji investisiýa edilen şäher dünýäde. Şonuň ýaly bilinýär. Bilim we bilimiň nähil diýsem, jemgyýetleşdirilmegine birinji adım eden yer Florence. Florence. Hatta o maşgalanyň ady näme, maşgalanyň ady näme bilýärdim. Iň köp nemeden şu wagt ýadyma düşmedi. Şonuň ýaly bolmaly. Indi şu taýda gowy bir sorak bar. O Göher ildeşimizem belki nemeder. Türkmen Oğuz diýip okajak meni. Türkmen Oğuz diýip ýazyp durýar.
Bu zatlar yürüyte edilýämkä diýen. Sebäbi birine watan üçin eden hyzmatyna minnetdarlyk bildirilse, erteri ýene biri şonu arzu eder watan üçin işlemegi diýär. Şonuň üçin edilýämkä diýendi. Eýle Mhm. bilýäşin edilýär. Ol ýeke men diňe bir ýanky müňläp ýüz berýän problemalaryň birini aýdýanna. Mhm. Ol bizde ýeke adama terpay neme goýup boldal, bilimi çökördüler. O saat sun otuňy ýok etdiler. O kinoň ýok. Ol ýanky metbuat kitap eter ýazýan neme ýok. Ol dörejülük demäne ýok etdiler. Onu iş edip bu zatları. Ödem Türkmenin eli bilen ettiler. Bir tarapy bunu mahavat neme diye, yani övüye. Beylek tarapım yani neme çarka dıngılan var da, metrupkan içine dıngılıyor da adam. Onun yani çarkı aylayanlar var da, helledip. O medyatinden tut yani şol orgunlaryny içinde. O bir yerde yok bu şeyle değil. Şuna yanlış baha veripsiniz diýlenem bolsa, şu derecede beylak aňryk giden okda, şu taýda durup bilýärde. Şol nemedilmänse yüzlerçe, müňlerçe hadyr aýlandy. Müňlerçe. O kadrların yetişmesi için 30-40 kilometre yetene o vakit. Hem kişi diplomalarını bilenem kadir olanok. Hem kişi işleyen bilenem neme olanok. Bu tevigatın nemesi, kanuni. Kadrlar gaty ir çağlykdan yetiştirilip başlamaly mıkan diýär. Meselem Göhörüň ýaşaýan ýurdu Finlandiýa. Dälmi? Hatta Ha. Finlandiýa yanlış meýan bolsam birinji teknokrat premier ministri bolýar Ýewropada. Şonuň ýaly bir zatlar okap geçdim, bilmedim. O yaş 34 näme 33 ýaşynda bir gyz. Bir ýok ol erkek bolmaly. Belki 2010-njy ýyllaryň nemesi habar bolup biler. Onu Birinci öňüňden şu wagt ýaşajyk gyz. Ya o şu wagtky ýaşajyk gyz, ýani birinji teknokrat premier ministri diýip Vatikan meşhur bolupdy. Ýene Gövher illeşmiş gören olmak mümkin de yani bilmedim o taýda nähil şertlerde ýagdaýda ýaşanyň dogry bilemok yani şaýat bolan olmaly. Gowhor ýan täzerak baran bolmasa o O öňküleri taýda bilmeýändir. o çağları nädip yetişdirýärler yani o taýda okuw neme. Okuw çağlaryň yetişekli, okuw şekli doğru aýdýan tapara men täzerak geldim entekde. 2-nji ýyl bolup gelýär eken ýalňyşmasam. Çağlar swobodny pikir etmäni öwredýärler. Azatlyk berýärler çağa ýaşyndan. Eden zatlar ýalňyş bolsa da, dogry bolsa da bilmedim näme. Bizimkiler ýalyk baskı ýok. Onuň bir zat diýip sorasalaram, soraglaryny jogap alyp bilýärler. Onuň bilmedim, halka sereçi şekilleri umuman başgaça ýöne men buňa doly jogap berip bilemok sebäbi men özüm entekde täze geldim we sistemalary bilen o diýen tanyşyp ýetişmedim. Aýdyp geçecek adam näçe dogry bolar, näçe ýalňyş bolar bilmedim. Şoň üçin kändir bilýän zatlarymı aýtmaga belkem halka nimetler diýip aýtmaýyn. Yok olur. Ben şu taýda neme aýdyn şu şkollaryny ýa baha goýlanok. Ýa Yok, çağlaryň arasynda sen 5'lik aldyň, saňa 3'lük, saňa 4'lük düýbünden diýlenok. Eklikçi diýip kemsitmeýärler ýani. Kemsitmeýärler de.
O çağa gatı arkayın. Renkin näýlek bolany oňa da çağa kan olar teljeren o. Sen imigrantyň çağatymy beýlekimi? O da atlaram yok. Ýöne Mülteci her nemede grupda psikolog vardır. Sen bilýänem dälsin 3-4 tane psikolog o sen nemäňden daşary sen tin edip göründirler. Onun problemalar şolar görýär-de. Yani cemgiýetiň nemäň toplumyň içinde yani gruppaň içinde görejek problemalary. Sapar ağa, Buyur. sözüňiz- Oğur. Sen sözüňiz kedin bitdi. bölüm ol. Problemaları şolar görýänler diýäňiz. Endi men şu taýda düşündirip geçetim meýle. Problemalar görönleri bilenem. Taňa diýan ýetirmek üçin problemalar daşyndan tynap nemeden oklar, şoňa görä taňa hereket eden oklar. Egerde teň düýpli bir problemaň bar bolsa, gorkýan bir zadyň bar bolsa daşdan feredýärler dogry aýdýaňyz. Emma şu problemalara el atmak ve kömek etmek üçün daşyndan tynlak edýärler. Gorkuzmak üçün ýa-da bir zatlar etmek üçün tynlak eden oklar daşyndan. Onuň bu taýda okuwa gelen wagtynda aýaňnaky köwüşlerini zatlaryny çykaryp öýe giren ýaly girýän okuwa. Çağılan okuw şon ýaly ululaňkyny aýdamak dänim çağılan okuw şu derece. Onuň öýüne oturan ýaly her kim okuýar, ýazýar, çydýar. Şon ýaly neme diýerler çağılara. Öz öýüne çüzdüw diýerler. Ondan diýeli bir ministriň çağasy bilen bir mültejiň çağasy bir okuwa bar bilýär. Mülteji diýmegem türkmen diline nädip düşündirilip bolar bilmedim. Mülteji Immigrant. Mülteji. immigrant ona daşary ýurtdan gelen bolýar-da. Immigrant bilen mülteji birde. Immigrant mülteji bolanyna teň gaçyp ýurduna şoň sygynýan maňa kömek etdiýär. Olar sana hem ýagdaýdan hem kömek edýärler, hem de seni özleriniň okuyan okuwuna da neme diýerler, öz halky nähillek mümkinçilikden peýdalanýan bolsa, şo hak sana da tanaýarlar. Seni hiç hilek eden oklar. Ana şu taýda şon ýalyk zat bar. Şu taýda Aýjahan Bulut ildeşimiz ýazýar. Bilimli il ozar diýä. Bilimsiz il tozar diýipdir. O şo tozduk. Biz tozduk. Tozduk. Tozmak emi yok. Ama indi şu taýda ol maşgalanyň ama birden ýadyma düşdi näçindir. Şu Florence'daky bilimi östürmek üçin köp investisiýa eden maşgalanyň ady Medici. Medici maşgalasy. Ona ama aýdyp geçeýin ýarym galmasyn beremlemem. Ondan soň häzir Muhammed Toğrul Bey ýazýar. Sapar ağa diýe marda polisiýalar pul gazanmagyň täze ýoluny tapypdyrlar diýe. Şäherde uly arça bezäpdirler, ýöne ýanyna barmak gadagan barsaň 5 milyon ştraf diýe. Şu taýdan güýçli. Okuwa ama yok şonuň aslında. Mari köne tüjäri neme ýurt bolan toň şeýledir. 2000-3000 nemesi wardyr, ýyl tejribesi wardyr mari. Tijaretiň ýoly kän diýerler onu. Ondan şo taýda hasam kän. Onun ýene de nakyllary wardyr. Berim göýekden ýol ýatar diýer. Şo berim diýilmek para da. Para göýekden ýol ýatar diýer. Onuň o ýol näkilerek taglykly bolsa. Şu o ýol ştaýk getirýär, şu at gelen ýagdaýyna getirýär-de şo ýollar. Türkiýe getirýär. O ýardym Türkiýe getirýär ýardym. Ýene bir ýere. Ayaz Baba da Türkiýe gaýdanmyş bu ýyl. Şonuň üçin okuwlara 29-ndan kanykul etjekmişler. Sapar ağa. Tuğulama. Aýjahan Bulut ildeşimiz ýene ýazýar, gowy söz ýazýar, şonuň üçin okumakçy. Bilimli güýçliğiniň müňini ýykar diýär. Doğru. Tatı doğru. Gatmanyly. Adalat ildeşimiz ýazýar. Biziň birinji etmeli işimiz diňe okumak, ýene de okumak. Eger çağalary ýaşlykdan diňe pikir edip bilýän nesil
yetiştirmek diye yani. Yetiştirmek deyipdir. Şonun ýaly. Ve sapara indi bu taýda biz bu bilime näme üçin girdik aslında? Şu näme üçin halky şu ýagdaýa getirdiler diýip soradyk. Bilerek birleşinin bu gaty ulu proýekt ödem gaty düşünülüp edilen neme şoňa päskel berip biljek potensial bar adamlary ýok etdiler-de. Şoňa garşy bir ýerde direnäjek, neme däjek adamlary çenli ýok etdiler-de. Ödem Türkmeniň eli bilen edilýändir. Şu iň bellemeli neme? Yani daşından yani keteki biri bular ýalaklat edip bilmeýärde. Hemmesi Türkmeniň eli bilen. Ödem yani dünýäniň Kıtay'ın gurrun ettik de Doğu Türkistan'ı. Yani Kıtay'la Türk neme Uygurları edişi nemeti var arada. Bizim Türkmenimiz öz Türkmenini şu Kıtay'la Uygurları edişinden beter yediye edip şu adam edip Bu nadanlığın yani in yok korku nemestir. Yani nadanlığın wish pilotaj değil ya da. Bağ olsa, eğer şolar yalak derece yemediyen olsa. Öyle gat ilginç, iğrenç, bunun günlük nemedip durmuşa yazıp bunu kahramanlık deyip düşünüp bir öğrenim var. Şoňa onan ýara kahramanlyk edýän deyip. Hakykatdan şeýle. Ne adam şu Türkmenistanyň türmesiniň içindäki klimata ýa tertip düzgüne seredämelidir. Ne jemgyýetiň çüýrük nemeliginiň ýa gradusyny ölçejek bolsaň derejesini türmeye varyan, ne türmede türme düzgünü vardır içinde. Yani cinayetçini getirenden varatadan indir çıkarıya salyalar. Şonu daki proseduradan başlayıp te şu dayının yaşap neme diyençe şu nemesine seyretsen ne bizim cemiyetimizin yani çüyrüklük nemesinin indikatördür şu. Onun ikinci nemesem yani aytması ayıvam olsa cemiyetçilik tuvaletleri vardır. Ne şoň derecesi yani medeniyetin derecesi bilen deňdir. Şoň şkalasy. Ne bizim Türkmenistanyň da aeroportlarynyň şolary ýalak köpçülik ýerleriniň nemelerini seredämeli ýa bağlarlaryň nemesini. Taparaga Türkmenistanyň içinde diye barlygy bilýänsiňiz. Barlygy diýilýän zat näme üçin geçirilýän atlyny? Emma men şu wagt aýdyp geçdim, şu barlygyň näme üçin geçirilýäni soraýsym gelýär. Onuň ýöne Bilmem bana barlyg geçirýänler gaty geň neme diýdi. Ýöne sen içinde ýaşap gaýdan adam bilmeli, sen bilmeli. Aynen. Neme gower. Sebäbi geçirmeliler. Barlyg hep hem ýerde getmiyorsa dünýäň hem ýerinde getip bolur. Şu Türkmenistanyňky alak ýerde bir ýerde barlasalar yüzüne tüýkürür. Gıýkylyk eder. O barlyg saýjyklarda, bazarlarda, okuwlarda ýene şoňa meňdeş şo barlyglar barada aýdýan. Ben şu tamojnak barlygy diýip düşünýän. O barlyg ben ne Şweýçede
barlanışıp nemes görülen zaten bana görem okuştaydı. Barlayan olsan demek inanmayan nelsin. İnanmayan olsan ne yapçı dişal ya onu. Barlyk şolary saparagy Türkmenistanyň içinde sädegi diýe barlygy gelýärler. Onuň barlygy gelip diýe şo barlygy gelen wagty diýe teň perdeň duruşuna seredýär. Hawa eger perdeň duruşy güne yaramasa perdeňi ýyrtyp zyňýarlarmyşyn şo duran ýerinden söküp, çekelep, zyňyp hawa oň sanyň barlyga ýene bir garawyň. San garaşyp parly almany hiç erip giden oklar diýe. Yani. Hawa. Ona bazarlarda da şular ýalyk bolup geçýär. Bazarlarda da barlygy gelýär diýse ýapyk gaçyp gidýärler. Endi Hytaýlylar Uýgur türkleri edilýän zulmynyň nähile derejede digini bilýändigini ýuwaş şoňa dogry gidip barýardyk ýa-da bardyk şoňa ýetdik bilmedim. Diyeme bir zat bada bir logika diýilen deme dikkatyňizi çeketim gelýär. Näme üçin barlanýar? Şo taýyn düzetjek bolup barlanýarmy ýa-da biriniň nemesini yani kazançyny berja etmek üçin, yani barlyk üçin, pul kazanmak üçin barlanýarmy ýa şo taýyn düzetjek bolup barlanýarmy? Ne bir problemi duda. Düşünmesi gerek var. Şu barlar üçin şo taýyk baryp barlan soň şo taýda näme owurluk adalýarmy? Ya burada düzelýärmi? Näme bolýar? Yok, hasam köpelýär sapara. Näme üçin köpelýär, näme aýdyp bereýin. Ana. Barlykçy gelen wagtda aslında aşaky gatlakdan pullar toplamana gelýär. O soň aşaky gatlak näme diýär? O has köp pul özüne goýmak üçin özüniň aşagyndakylardan hem has köp toplaýar. Yani para edil piramida nemesinde gurulypdyr, yani aşakdan ýokara dogry çykýar. O barlyga gelenler hem näme diýär? Olar hem ýokara berýän bolmaly. Yo Yoksa näme gerek? barlatmaýarlar onu. Yo kemine men 2500'den uğrak kärhana bizim kontrolümün nemesinde şu revizyon maddeleri ne bana değişildi de. Bir yerde nidastaçı ya falan da çıkan yerim yok. Bizim dövrümüzde ya bir oğurluk etti deyip birinin basılanan bir yoktur. Şu 2000 yemeğin içinde. Şu bizim işler dövrümüzde. 94'de 93'e çeldi. O 89'dan demek için yeka adam. Bir oğurluk etti diyelim neme yok çıkan neldir. Ben ya yardıma düşen ok. Bir ulurak bir dat bolsa bir de beşlerdik neme derdik. Böyle bu çok bir datlar bolon olmağı mümkün oluyor. Yoktu olur realakta. Onça baharlarsam yoktu. Gereğim değil. Neme gerek? Ben o baharları ne devlet sistemasını Bahadır iqtisadiyetini geçirmeyecek olup ne hem çüpleme diyorlar. Çalışıyorlar. Bahadır iqtisadiyeti bolonlu baharlarla dağıtlar öd alınlar yok olup gidiyordu. Bolon pul alacak yeri yok. Ya o se bahadır iqtisadiyeti öz-özünü barlayan bir Öz varlar. Sana ödüne gerek var. Yani sen bir nemen daloğun vardır. Yani bergin. Şonu berca edersin. Yani şonu baharla bolayan olsa bolur. Onun başkaça varlayanlar üstüne varıp yani kızana vesken yırtıp varlayan olur. Usullar var, nemeleri var. Ana Bahadır iqtisadiyetine 30 yılla geçmediklerinin esası vermiş olur. Onun her kime yani şu revizor da yani da sadi varlamalı bağırlakçı. Şu neyme gerek? Şu vazife neyme gerek? Sapara, yana bir iyilleşmizin. O prezident del deme del yok orada akıllardan görüyen de şu adamlarımızın öz demesinde oturuyor şu zatlar. Eline biraz hukuk verilse aşağıdakini evmeliler.
O Sapara yeniden bir neme okuyacak ildeşimizin. Däm üçin şu ýagdaýa düşdük diýende indi Belarusiýany neme diýär mysal berýär. Olaram şu ýagdaýdan çykmak üçin bir hereket edýär. Aslında Rusça yazıp duruyor, hemen bunu Türkmençe edip okap bereyim. Şu wagtda Belarusiýany syyn edýäris diýär. Göreli nähilek boljak. Ve şolaryň opundan peýdalanyp özümüze göre diktaturany ayırmak üçin plan düzeris diýip ýazypdyr. Mario de la Vita diýär ildeşimiz. Planı düzmeli, planı etmeli. O planı O plan etmeli ýa-da meniň Rusçadan Türkmençe'ye geçirmem ne bolup biler. yo planı düzmeli ya. O düzmeli diýip ýalanam bolmagy mümkin. Olun planı ýyrlap demet görmelerlerini etmeli dat görünüp dur. Diktaturan ýok etmeli. İstlenlik gör bilen. Tapawdy ýokdur. Bu gowsy bolýan näler? Dogrudan bolýan näler? Awa. İldeşler diktatura diýende diňe Gurbanuly aklynıza gelmesin. Gurbanuly diktatordur. Diktaturanyň bir önümidir. O yankı revizor barlakçı prezident däle. Şoda yank barlayan idarasynyň üstünde diktator. Gurbanulyň merwet şoda üçin. Awa. On soňam neme bardy? Ukraina meselesi var. Aslında bunu görüp bilen o. Diňe Belarusiýa däl, şu wagt Ukrainada edil aktiv bir şekilde şu bizim nememizin diktaturanyň arkasında duran gara güýjüň şo taýdadan bolandygyny dile getirmek üçin okudum men bunu ýöreýtelep. Şol güç Ukrainanyň arkasında var. Ýani şu wagt Ukrainada ýetgeçlik var, Sapara bilýäňiz. Türkiýeden dronlar aldylar. Awa şu dronlar bilen hem indi şol Russiýany urup başlamaly da ýani ýakyn wagtda. Lugansk, Donetsk nemeleri. Şonun ýaly. Yani bu herekette biz Türkmenistan olup ýalňyz däl. Başga ýurtlarym şol nemäniň, şo gara güýjüň nemesinden, kontroldan çykmak üçin neme diýerler? Hereket edýärler. Dyrjaşýarlar. Emma kimine bizde hareket yok. Bizim indi hemme öz nemesine göre, güýjüne, ukybyna ýa-da türkleriň aýtýaly kapasitesine göre bolýar. Ýöne bizim ýagdaýymyz olaryňkydan nähil başgaça. Biz esasy gatlak, gerekli gatlak diýen ýa-da ýurdun daşynda galdy. Olarym ýurdu ýapdylar şu wagt ýoly. Şonuň aslında bizim hereketimiz ondan hem has neme bolup bilerdi eger ýurdun içinde bolsadyk. Şonuň ýaly ýagdaýy var. Öre halk şu wagt nemeni toplaýarlar. Düşünjesini, güýjüni. Yo, halk oýanýar, yankı bir ýyl mundan öňküsinden şu wagt kän üýtgeçikdir, gowdur, nemedir. Ýöne bu hem wagt gerek, hem halkyň düşünmesi gerek. Köp da düşünlen soň diktatura hiç satdyr. Hiç bu boş ýöne nemedir? Näme diýen? Bir maniken. Şondan üýtgeçikler däl. Diktaturany diktator edýän şu daşynaky nemesi. Suýity diýär, nemesi. Daşyny gurşap alýan halk. Jemgyýet. Jemgyýet şoňa düşünen güni oň özü tüwele gelende de alyp gidýär. Öden boş yani kelletine de deme yok. Ýöne bir oturan bir nebe. Onu näme gorkulýanlygyny men bilemok. Ýöne diktator edýän daş töwre. Halk onu. Halk kabul etse şonça da üstüne koyup yine de bir tapar eder. O da şeylik gelýär hem 30 ýylla bu gradusu gaty nemetdi de. Taparaga şaýda bir zada aýtyp geçetmeli. Ha şu diktaturany biz öz elimiz bilen döretdik. Gynansak da özümiz döretdik. Näçe diktaturadan neme diýsek şo hemme da günäkär. Şonu görüp köstegem nemet mesellerden emma hakykatdan hem şo diktaturany biz öz elimiz bilen sazdawaj etdik. Niýazyk döwürlerinde men kär videolar görýän bir
şo kolhoz ýerindäki bir adam başlyk şo taýnyň nemesi bir kere gördüm ken ýadyma düşenok. Sorajaklarynız barmy diýenini ýeke şol adam ortağa çykyp gürledi. Emma ondan galan näçe tane kolhozyň adamlary bar. Men owan diýip düşünürip aýdatym gelýär. Benim hiç haýsy gürlän yok. Biz şo döwürler atlyny hakymyz itlemäge näme üçindir gorkýardyk. Näme üçin? Bilemok. Näme üçin şo wagtlar adamlar susy basyk we ses çykanokdy. Näme üçin şo wagtlar şu zatlaryň bolmagyny, biz şu derejeye ýetmegini, biz özümiz günäkär bolmamyzda şu derejede biz görbilmedikmiken? Biz näme üçin şu derejede özümdi ýetirdik? Näme sebäpden hakymyz isleýebilmedik? O bizim hakkımız, o bizim yurdumuz, bizim ata vatanımız. Doğru. Yine şu taýda Aýjahan Bulut ýazýar, şonuň üstüne okap bereýin men onu. Bundan bu yana bolmaz diye vatan için canımızı ortaya koyup görüşmemiz gerek diye. Vatan için etmeli diye. Biz vatan diýende näme düşünýär? Vatan näme diýmek bolýar? Vatan hemmemde gerekmi ýa-da? Hemmekçi öz vatanım üçin canım bererim diýemken, Aýjahan Bulut doganmy diýerler her kim diýemken, men öz vatanım üçin canım bererim. Aýjahan Bulut gaty gahraman gaýy. Tööleme düşünjelerem, wagtlarym. Köp adam ben canımı vermäle de sinaşdym. O bana canım gerek gel, işlerim gerek gel deyip demeden gelen adamlar var da. Yani, türmelere, demelere, yüzlerce, miňlerce. Ona görkedi ve diğerler vatana hizmet etsen, o sen soğun şunalak bolurdu. Yani şu scheman nemesi formulası olmalı. Deyileklere görüllü. Ya bir Türkmeni yaşlı etsen bir yerden nemedip şonu puca çıkaryanlarlar ya da şonu tersini nemediyenlerler. Ne etme. Yaşlı ki hiç vakit etme diyilen demeni düşünceni sindirecek oluyorlar da. Sindiriyorlar hem. Ben ödüm şu yaşam son yürekten etcek kollukta Türkmeni yerli suulu mülklü etcek kollukta ödüm çın yürekten hiç nemesiz olmasa şunu bize ettiyen adamım yok. Yöne bize dakılan tağmalan namında yeri almadı. Yani şu neden halkam şoňadan ýa demek. Onun ikinci adım eder mi bunu? Taparatyň bir sözüňiz bar. Ýa-da bir ýumurtga mysal berýäňde. Men şonu hiç ilek ýadymdan çykaryp bilemem. Gaty manyly söz. Şu dediň aýdyp geçen sözüňiz gaty dogry we gaty manyly. Ve etjek bolduk. Biz şu zatlarda dötjek bolduk. Emma halk bize tawasyny aýtmady diýäňiz. Halk näme bolup geçýäni düşünenok. Halk nämedigini düşünenok we halk ýumurtgaň içinden özleri çykmaly. Birler o ýumurtgany çakmaly däl. Onda o taýda jan çykmaýar, jüji çykmaýar. Bir näme dünýäge gelip bilenok. Etjek bolmaly däl. Halkyň öz şu zatlary etjek bolmaly. Halk şu zatlar düşünür ýalyk şolara pikir nemeti baýlygy berilmeli. Düşünmäge mümkinçilik berilmeli. Gorkulyp gyra çekip saklanylmaly däl halka. Onu ýalyk etmeli däl. Halka kömek etmeli däl. Goý halkyň özü düşünsin. Beýdise men ýalňyş düşünmesinler. Halka kömek etmeli däl. Halkyň birlikdeligini ýykmaly däl. Şonu diýetim gelýär. Halkyň birligini ýykmaly däl. Halk birleşýär. Güýje we güýj alyp öňe çykan wagtynda şonda halka adar bermeli diýetim gelýär. Goý halk şolar ýalyk bolup össün. Ondan bir Italiýa ýa-da Finlandiýa bilen deňişdirip bilmerdi hiç ýurt. Sebäbi men bilýän biziň halkymyzda gaty aň düşünje bar, gaty
aň düşünje diýilýän zat biziň halkymyzda gaty güýçli. Emma şonu ullanmaga pursat beren oklar. Ve biz berilmedikçe de birek biremizin susunu wasyp birek birege de düşünmäge mümkinçilik beremiz ok. Biz şonu Mümkin. etmediler. Şu taýda ýalňyş ýa. Doğru. Evet, şu taydan bir neme okap geçeyin. TMT bir kanal Özgür Türkmen deyip ýerleşimiz yazýar. Vatan satlanok, bular satıp boldu ya da böldü deyip yazıptır. İki şekilde okuyacak bunu. Şuna göre yazılıptır. Satılmanka halk oyanmalı diye. Ondan sonra yazıptır. Benim sizin bilen gepleşik geçirip bilerin mi diye. Gepleşik geçirip bilersiniz. Telefon numarlarımız duruyandır. Canlaşın, gülleşelim. Şunun ýaly. Ya sapara göwür bugünlükçe boldy da ýaly. Bir saady geçen bolup biler. Bor. Kemine. Şunlukçe Sorumuz boldy. sorumuz Kemine yok bolsa. bu dediğin denim emma diýetmeliň zat bu taýlarda gaty köprek zat ýazyldy diýen. Egerde okunulmagyny isleýän bolsa halkymyz bilmedim. Okasan hasam bugünlerine neme bolýar? Jaý bolýar ve bärik gelmeleriniň öz nemelerinden gowar kanaýan bilmedim okap geçildi. Öçürmäken zat okap geçdim. Näme zady? Komentaryalarda ýazylýan zatlary. Yok, komentaryaları Komentar. okudum. Hemmesini okusaň biz hiç sady jogap bermeli däl bolýas. Şonuň üçin iň esasy, iň gyzykly hemmäniň neme edip biljeği, düşünüp biljeği komentaryaları okayan. Şonuň ýaly. Bolýan da sapara. Ya bolýar sag bolun. Bolýar. Gowurgy sag bol. Kemine. Sağ ol separa, sağ ol Kemine, sağ ol vatandaşlar. Size de sag bolun. Vatandaşlar sag bolun, sağlıklı bolşaly. Bolýar.